On ýedilenji jelese Feýzi Takdiriýek bilen hormatly ahuntymyzyň jawabiýasyndan. Mowzugymyzda bergi owgaty namazyň hakynda, Ýamaşjadan hormatly ahuntymyzy munazat çagyrmaklyk hakynda. Nahmedu we nusalli ala Rasulil Kerim. Muhterem musulman doganlarym, biz jelesämiz bergi owgaty namazyň hakynda. Bergi owgaty namaz diýenleri ýyly on iki aýyň içinde gündogar, günbatar bäş wagt namazyň wagtyny ez jumle Daňatary belli edipde biziň aramyzda bir sy bergeler paýlanagly. O berge bäzen görseň Belüçistanyň tarapyndan geligli, bäzen görseň Fezaý Mejazyda Şemsi Mutehher diýip guşy androidlerde bar Horasanyň tarapyndan geligli. We nagadyrda Türkmensähraň ulamalarynyň üstünden Ýazylypda musulmandygyň suratynda mandagada paýlanagly. Elhamdülillah biziň aramyzda şeýle bir ulamalary ba, keşi ýyly onki aýyň wagtyny namazyň wagtlaryny tährij edip, şu suratynda ulamalar merdimiň isfadasyndan üçin merdimiň hyzmatynda goýupdyrlar. We bu bir has ilmi ke tehassus fykh hanefide has has ýerde okydylýan ylym bi. Elhamdülillah meň özüm-de şony ýaňky tehassus fykh hanefi okýamyzda ikinji şonjy dägene ders aldyk. Ondan bir has istilahat bolýar, kosinus diýýär, sinus diýýär. Bu şu suratynda men şu tada Ýolmaz Halyýanyň-da öz külen owgatyny temrini suratynda özüm çykaryp-da şu zada tährij etdim musulman dogan. Bu bir has ilmi ki, muny bir gapdaly ilmi nujum, ilmi sitareşinasykda ertibaty bar musulman dogan. Şoň hakynda mantygy türkmen sährada-da muhtelif ulamalar şoň hakynda muhtelif hüjreler ýaňky tährije ogatdan üçin bergi ýazygly ez jümle hormatly Erjep ahun Henefi tagsyryň hüjresinden Ussady Gerami Mufti Abdulaziz Henefi-de şuň hakynda şuny takassus suratynda Pakistanda aňrybaşda çyn şuň bitin ýerinden şuny okyp geldi-de şuň hakynda bergi ogat ýazygly. Emma gynansakda şu arada Şi mantygy Türkmensähraň şi tähriji ogatyň hakynda bir çi tefawuty raýlar bar. Tefawuty raýyna bir zat ike sebäp bolýa, ulamalyň bir tefawuty nazary bar. Aýa şi tähriji ogaty on bäş derejeden etmelimi ýa on sekiz derejeden etmelimi? Şoň şoňsuny görseň, görseň on bäş daýga bar ara fasla düşýän ýeri bolýa daň ataryň hakynda. Hemşeneki Zahidanyň şu wagt ulamalary mantygy Türkmensähraň ogatyny tährij edenlerinde Türkmensähradaky tahrij bolan owgatiki Erjep ahun Hanefi tagsyryň hüjresinden bolsun, görseň bäzem bolýar on bäş daga ara fasla düşýär. Tapawutlar nireden tapylypdyr? Şo ýaňky on bäş dereje bilen on sekiz derejäň arasynda gürrüň. Hawa, gürrüň aýdyp barýardym. Om Ussady muhterem bir tarapdan tahrije owgat edigli we başgaky ulamalar şuny tahrije owgat edigli ara bir si tapawut nazara düşenligi derekli öňräkden bäri Mejmei Fykhy Türkmensähraň ulamalary Şuny hal etjek bolup, şuňa bir pikre düşügdi. Taryban men aňa habarym bar, ýesekiz ýyldan mundan owal çyn suwulda şuň hakynda bir oturyşyldy, belli bir netijä oň hakynda ýetilmedi. Öten ýylda şuň hakynda yzly-yzyrak edip, iki tarap jelese goýuldy. Umumy suratynda Türkmensährada her kim sahyby-raý, sahyby-nazar bolsa, Şonça dag çagyrylyp-da, şuň hakynda oturyşyldy. Welhamdülillahi wel minne, Erjep ahun Takdyr Henefiň oglunyň ýazan Manahym Tähriji owgatyna şo Mejmei Fykhy Türkmensähraň ýüzden togsan sekizisi şyň şyňa barmak goýup, şyňa dogry diýip turdular. Belli-belli adamlar içinde elbetde tapawuta nezerli bolup ony gabul etmedik hem adamlar boldy. Nahaýata musulman doganym aýtjak bolýan gürrüňim şi ki bir tapawut raýly gürrüň we şuny hal etmeden hiç forum gadamlar elhemdullah ardyldy. Şu arada gynansakda iki däne bir ahun musulman doganymyz bar. Muňa birini Abdysyddyk ahun Keşmiri diýerler, birini hormatly Toýguly ahun Tumaş diýerler. Biri Akgalaň Kelabatda oturmyşy, o birde bar Kümmediň Galandyrabatda oturmyşy. Şu iki musulman doganymyz gynansak-da, bir nezer orta oklagly türkmen bir zat bolsa ýaba syganak diýýär. O näporum? Şu iki musulman doganymyzyň öz kanalynda we öz guruhynda hakga içinde tahkyk edip ýazyp goýan zatlary aslen barahym bir zat ýeke barahym aslen şuny külli jahany yslam bilen bar şuň hakynda muhalyfaty bar olaň. Nä suratynda ýazan zatlaryny barahym esasda okyp bereýin. Hormatly ahun Tumaç bilen hormatly Abdysydyk ahun Keşmiriň öz barahyň guruhynda şu gürrüň ýazylgyly, Jedweli owgati namazi ki az tarafy muassese şiofiziki Danşgahy Tehran, ýagny özi türkmençe aýdyp bereýin-da, Tahriji owgat diýip Danşgahy Tehranyň tarapyndan ýazylan zat bar diýýär. Merkezi mutalaty Müsüriň tarapyndan, Mekge Medinäň tarapyndan, şygalaň tarapyndan, Şo suratynda bar hem Danşgahy Şimaly Amerikan tarapyndan, we şo suratynda ýaňky Danşgahy Ulumy Keraçiň tarapyndan, we şu suratynda küllen şu hemme ýazylan zatlaryň hiç bir gaýsy Fejr Sadyk daň atar dogry kökezmäni şuň hiç bir gaýsy şeri'i taýdan deliller diýip aýtmaklygy. Hop, şu bir ulukan bir iddia musulman dogan. Yz ýanynda-da muň üstüne ýene bir gürrüň aýdypdyr, ki bi ijma musulmanlar diýipdir, şi sitareşynasydan zatdan istidlal edip-de, owgaty tahrij etmeklik bu küllen gaýry gabyly etibar we her bir adamy keşi ýaňky ýyldyzlaň üstünden eger tahrije owgata kömek alýan bolsa, Hudaý saklasyn sadaja bulaşsada muňa kafir diýip goýmaklygy. Hop. Indi ştada şi aýdan gürrüňler şu musulman dogan we-de külli türkmen sähra bilen şu iki neferiň tefawuty ýok, ihtilafy ýok, belki külli jahany islam bilen şulaň tefawuty bar. Indi men şu gürrüň açyklamadan üçin bir şey aýtjak gürrüňlem bar. Kene haýtan musulman dogan siz şuň hakynda gyzawat etmeli. Başda-da aýtdym ahym. Biz-ä dogrusy şuň hakynda sadaja oturyşyp şu gürrüňi hal etjek. Ne tenha şu gürrüňi, başgaky gürrüňlerde. Emma wagty geçende oturyşmaly bolanda, oturyşamanda barjak bolanda, zat etjek bolanda, ýok, ýok, bahanalar getirip musulman dogan gewrenjek ýaly, o hem şo ýatan ýerinden atyp ýaty, ýatan ýerinden atyp ýaty, seň dost, ýar, daş töwerekdäki öz şägirtliňi seň aýtýan kebiňe şeke goýup ýaty, mejbur bolup sen şu suratynda fezaý mejaziýa gelipdir, şu suratynda bir jenjal suratynda şu gürrüň musulman dogan bermeli bolýar. Hop, hormatly ahun tumaç musulman doganym, şu bölek gürrüňde men saňa ýüzlenýän. Musulman dogan, sen iki ştada sitareşynasyň üsti bilen Şu tährije ogata kömek almaklyk ýene bir zat almaklyk ejma musulmanlara ters diýip aýtmaklygyň, o tarapdan nauzubilla maňa kafir diýmekligiň aýaşa henefi mezhebiň fykhy bilen jur gelýär. Musulman doganlarymyz, ulamalar, siz gidiň okyň we şu ulamalary keşforum oňa muňa nauzubilla kafir diýip durlar, şulaň öwüne geçiň ýani. Wagan şy ulakan bir gürrüň. Şo nagadyr adam şulaň agzyna aýtýan kemine gulak asyp, görseň maşylaň fetwalaryny berip gezipýärler. Ine älekemwede Reddul Muhtarda muhtelif ýerlerde geligli. Allama Şami rahmetullahi aleyh Hanefi mezhebiň mu'teber ulemalarynyň biri. Owgaty şu sitareşynasyň üstünden zadyndan tahkyk etmekligiň hakynda we aýa sitareşynasy küllen bir teleke zatmy ýa istifade edip bolýan zatlygyň hakynda syrahatan aýdypdyr. We fi muhtaratin nawazil li sahibil hedaýa enne ilmen nujum fi nefsi hasanun gaýru mezmumin diýipdir. Ilmi nujum, ilmi sitareşynasy Öz nowunda bir elmiki bir gawy zat diýipdir musulman dogan. Hormatly ahun Tomaç we Abdysyddyk ahun Keşmiri. Siz iki şu öz ýazan zadyňyzda fetwa berip goýupdyrsyňyz Hudaý saklasyn. Ejma musulmanlar bilen külen gaýry muteber diýmekdigiň bu aýdylan gürrüň näme munda ftada Hanefi mezhebiňkide. Soran-da indi aýdypdyr. Sümme teallumu miqdara ma yu'rafu bi mawaqitus salat wal qibla la ba'se bi. Ilmi nujumyň üstünden hulasa şu mukdar bilmeklik ki şo bilen namazyň owgatyny çykarmaklyk, gyblaň ýagdaýyny bilmeklik şunda hiç bir irat ýok diýipdir. Emma siz iki musulman doganymyz sen öz kanalyňda, ol öz guruhynda şu suratynda tahkyk eden şekilli bolup, şu suratynda ilmi nujumdan istidlal etmeklik owgat salatda ýene bir zatda küllen ejma musulmanlara ters Yzyndan sazly hadisiň üstünden olar kafir diýip aýtmaklygy musulman dogan. Siz şuň hakynda wallahi ýerde men heýran nämäň yzynda? Siz Henefi mezhebi kitabyny okymaýaňyzmy? Siz Henefi mezhebi mu'teber kitaby bilen işiňiz ýokmy? Siz fykh bilen işiňiz ýokmy? Ki siz bu günki gün gelip külli jahany yslam bilen şuňa garşy durup, o tarapdan namazyň daň atar wagty dogry dä, o tarapdan Aradan-da gürrüň tapylýar-a. Arada-da sen daň ataryň üstünde baran haçan agzyňy çekmeliň üstünde gürrüň tapyp, sen uly bütin Türkmenistanyň, belki, belki külli jahan yslamyň sen şuň hakynda ýaňky tutýan aradasy dogry däl diýip aýtmaklygyň, yzyndan-da muň üstünde nauzubilla bul adamlar kafir diýmekligiň siziň imanyňyzy yzyndaky gürrüňi aýtyp durmaýyn-da, babajan, bir az oýlanyň, kitap gözläp kepläň. Ondan soňra musulman doganlar dykgat ediň. Hormatly Toýguzy ahun Tumaç, musulman dogan seň ýüzüň darasym gelenak, sen beter öçdürýärsiň, mejbur etýäň meni bir zatlar aýtmaklyga. Ýogsa men adam ýüzünden darap bir utandyrjak bolup duran adam däl. Musulman dogan sen şu ahunçylygyň ylmyny nä hatda okydyň, nirde okydyň, nä forma okydyň, näme derejä ýetdiň sen şu ahunçylykda, Ki biz gelip seň kebiňi külli jahan yslam mukabylynda kabul edeýli. Wagan sen medrekiňi kökez. Şonçy elmi ogat diýen dersi umumy ahunçylykda okadylýan dersde, belki tahassusy suratynda okadylýar. Sen şu tahassusy fykh henefiňi, sen şu kamyl ahunçylygyň musulman dogan haýsy hüjrede nirden aldyň? Ta kebarahym millet seň aýtýan kebiň kabul etde, şuň hakyny seňe barahym etibar eder ýaly. Ondan soramda wede, musulman doganym, hormatly ahuntumyz, sen iki şu forum özüňe jüret berýärsiň, öz barahym kanalyny şulara ýazyp goýupdyrsyň. Hop, heniz şu Mejmui Fykhy Türkmenistandaki öten ýylyň öz içinde iki tarap oturyşyldy, sen eger sahyby nezer bolýan bolsaň, Sen eger sahyby barahym menheç bolýan bolsaň, sen eger sahyby räý bolýan bolsaň, şu suratynda sen gelip-de barahym öz nezeriň orta oklap-da, şo tada ulamalar bilen oklaşyp-da öz nezeriň sabyt edeňde bolmaýar musulman dogan. Şu näme millet diýýär, hä, sen öz aýtýan kebiňe rusuhyň ýok, öz aýtýan kebiňe dogry ynamyň ýok. Ýogsa musulman dogan, manasy ýok. Sen eke gelip külli jahan yslamyň öňünde dursuň, sen gelip Türkmenistanyň Mejlis Fykhy Türkmenistana gelip şereket etde öz kebiň aýdyp başarmaýardyň. Şu nämä delil, şu şuňa delil ki sen öz aýtýan kebiňe musulman dogan ynamyň ýok. Ýogsa muň manasy ýok ýani. Ondan soramda göze näjre bolýar şi, bir ulkan sorag göze. Şu owgatyň hakynda muhtelif hüjreler bergi owgat ýazypdyrlar. El jümle Medrese Hanefiýe Gümmet, Jebbar ahun Niknahar tagsyrlaryny, Jelal Kary ahun tagsyrlaryň hüjresini bergi owgat ýazyldy. Düýnüň günde şo maňa getirip berdiler. Men şi Ustady muhterem Rejep ahun Hanefi tagsyryň hüjresindäki ýazylan owgat bilen şol Hanefiýe Gümmeti deňeşdirip gördüm. Arasynda bir izafi parh ýok. Hormatly ahun Tumaç musulman dogan, sen eger çyndan hakyň yzynda bolsaň, nahaky ýere urýan bolsaň, haky galdyrýan bolsaň, Haka kömekçi bolýan bolsaň, nahaka garşy bolýan bolsaň, sen näme diýip diňe Erjep ahun Hanefi tagsyryň hüjresiniň adyny tutýarsyň? Näme garazyň bar? Näme mereziň bar? Näme muşkiliň bar musulman dogan? Biz-ä şu form düşünýäs we-de şu hüjräni saňa salmana ejaza beren adamlar we şo suratynda saňa üşürden, zekatdan, beýlen-şeýlen kömekleşen adamlar senden owal söz alan bolmaly diýýäs biz-ä. Ke we-de biz falanyla bar şoň wehhabi bilýäs-a, şolaň garşysynda durmalydyr-ha diýip Senden söz alnam bolma musulman dogan, ýogsam bu seň etmeli işiň däl musulman dogan. Saňyň üstüňede bir agramy bolmaly, şu daş töweregiňdäki üşürden zekatdan kömekleşipde barahym saňa ejaza berlen adamlaryň üstünden, ýogsam bu seň etmeli işiň däl musulman dogan. Ondan soňramda Araltyda bir klip gurupdyr. Doly şuň hakynda metlep ýazýar. Kim? Hormatly Ahun Tumaç. Näme? Bir däne diýýär, Daňatardan bir äki çekip goýuň diýýär öz kanalyňyzda diýýär. Musulman dogan, We men şu wagt kepläp durun, men öz tarapymdan kepläp durun. Men keplejegim hakynda Erjep ahun Henefiden-de men mara ijazat alamak, Ussat Mufti Ebleziden-de men ijazat alamak. Men özüm ähli hak bolandan soňra her bir hakyň mukabylynda bir garşy dursa, men başardym şoňa kömekçi boljak musulman dogan. Sen gelip şu taýda ekiz tagaza etmekligiň, aýa Äkiz delili şer'imi? Eger wagan Erjep ahun Tagdyr Henefiň hüjreti haky nahak edip nahak hak etýän bolsa şu meseläň hakynda taze birden äkiz çek hakynam fotoşap bilen malahym öz kanalynda goýup goýbererler. Şuň işi barmy? Musulman dogan sen eger wagan saňa äkizmi biz saňa balahym köp äkiz hem kök ödeýli. Emma biziň gürrüňimiz sirfem bir äkiz bilen açylmaýar. Eger şu gürrüň fakat birden äkiz bilen açylýan bolsa in heme jahan islamda tahrije okat diýip Nagadar tahkykat edip, Mejlis Fykhy Türkmenistanyň özünde nagadar muhny oturyşylyp zat edilipdi barahym, bäs edilmer dahym. Serfem bir däne äkiz bilen gürrüň hal bolýan bolsa, sen musulman dogan ki äkiz çykyp goýup duruň öz kanalyňda, sen hini isfar bilen barahym ýaňky daňataryň parhyny musulman dogan sen aglaňak. Şo taýda musulman dogan bolsa dykgat ediň. Biz sizi oturyşyga çagyrýas, şundan başga ýol ýok galygsyz dogrusy. Nälekem hormatly ahundymyz öz kanalynda ýazyp goýupdyr, Klipi beraý howzeý nury benaber simin şer, We rehberany jemaat teblig diýip, şu ýaňky Daňatanyň hakynda bir däne TKHG dogrulapdyr-da. Hormatly ahuntymyz, sen şu rehberany jemaat teblig diýýäniň Beluçistanda. Men Beluçistanyň ulamalary bilen, Horasanyň ulamalary bilen, ez jümle Erjep ahun Tatyryň ma hüjresindäki mübarek ussatlar bilen şuň hakynda hemahengi bolundy. Sen bilen oturyşmaklyga şular teýýar. Bir wagtda hesap etdim, men tarap hesabyň men däl. Men dogruş ylmy okydym. Muň hakynda meň rusuhym ýok. Men muň hakynda baraka hem bir melekeýi hasym ýok. Oturyp sen muň hakynda bäs eder ýaly. Men okydym, emma okaýan zadym hakynda melekeýi hasym ýok. Sen bilen bäs eder ýaly. Geliň, oturyşyň şu gürrüňi hal ediň. Emma men musulmandygymy size aýdaýyn. Bular hiç wagt oturyşmana gelmeýärler. O nädip gelmeýärler? Şon bilýärler aýtýan kepleriniň ýalňyşlygyny. Gelmeliler bolanda-da bahana tapýarlar. Meň hakymda aý muň erzişi ýok, a gürrüň oturşyldy, palan etdi, ýok, ýok gürrüňini tapýarlar. O gürrüň-ä dursun. Bu gezek tarapyňyz men däl musulman dogan. Tarapyňyz umum Ulamaýy Horasan, Ulamaýy Beluçistan, ez jümle Erjep ahun Henefi tagsyryň malahym, hüjresindäki ussatlar siz bilen oturşaklar musulman dogan. Sahybany hüjre siz bilen oturşaklar. Bu gürrüňi alsaň indi näme diýerler? Indi aýtjak gürrüňi aýdaýyn. Awal aýdyp berler ki, ýok bula diýä erzişi ýok, bular jedelden çürim, bula kabul etmejek bolýarlar, bula bäs etjek bolýarlar. Bular düşünjek diýip gelen akla, baba, musulman dogan, hormatly Abdyslyk ahun Keşmiri we ahun Tumaç musulman dogan we-de men şu wagt şahsen üç tarap munazara etip gördük. Üç tarap munazarada biz-de tarap kabul eder diýip baramda, sen tarapyň kabul etjek etmejek we näme işiň bar? Sen otur-da bähs et, millet gyzawat etýär. Seýfiýe bilen biz bähs etdik. Muhammetjan ahun Bäherki bilen bähs etdik. Ahun Nurdy bilen biz bähs etdik. Şuň haýsy birine tarap hä seň aýtýan dogry diýip çykyp gaýtdyr. Haýsy bir munazarada bolupdyr ki, tarapy mukabyl bar ahym hä seň aýtýan çyn diýip dogry dogry diýip çykyp gaýtdyr. Musulman dogan, muny hiç bir adamy müňde şaýat millionda bir adam şuny şu etsin ýani. Bu kyn he oren. Sen gel oturda bähs et. O milletiň özi gazawat eder musulman dogan kimiň aýtýan kiminiň şuň hakynda dogrulygynyň hakynda. Oça suratynda muhterem musulman doganlarym. Aýtjak gürrüňlerim tagryban tükenip bardy. Sözümiň gysgasy şu musulman dogan, ke wagan hakyň yzynda bolsaňyz, täsip etmäýli, ptada dogan gardaş daýy daýzadan peýda bar, gabra girseň peýda ýok, o dünýä barsaň bu zatlardan peýda ýok. Musulman doganym, äsli imanly geçmeklik, imanly geçsek, inşallah bu zatlar hem peýda berer öz nowunda. Emma şu sada biz haky gözleýli. Biziň dinimiz arapdan geligli. Pygamberimiz hem arap. Kitabymyz hem arap, Lisany ähli jennetde arap, musulman dogan, okudylýan kitaplaryň hemmesi umumy suratynda araby, musulman dogan, biz diýanatymyzy Kurandan, sünnetden, Hanefi mezhepden gözlemeli. Her kimem şoň mebnasyna görä bir zat aýtsa, musulman dogan kabul etmeklik gerek. Şo taýdan sizden men haýyşym şi, ki her bir gaýry muhakkyk, tahkyk etmäni aýtýan ahun mollaň kepine siz bakmaň, kabul etmäň. Musulman dogan özi her senifde hulasa bolar bolmaz adam bar. Ahun mollaň içinde-de şeýle. Gawy teleke biziň aramyzda-da bar. Biziň aramyzda-da gözleň, haýsy bir adam öz aýtýan kepine amal etýär, Hanefi mezhebiň mebnasyna görä, şoňam şol maňa, saňa muktada bolup başlaýar, pişwa bolup başlaýar. Inşallah şu sürgüni öňe sürsek, inşallah biz haka ýeteris. Bu mesele ogatyň hakynda musulman doganlarym, nälekem bolsa, şuny biz mejbur bolup şeýtýäs-ha. Bu Hudaý nekerde Biz gyşyk turjak bolup duran zat dogry. Biz şunu oturyşyp ýumşaklyk bilen hal edesimiz gelýär. Emma gynansak-da bular şeýle iş etmedik derekli, biz mejbur bolup şuň hakynda kepleýäs. We şu suratda bar ahim, şundan başga bize rahkar galmaýar. Ýagny mejbur bolýas oturyşyga çagyrýas. Hop gelse şu gürrüň açyljak-da, gelmeýärler näme diýip, şoňki bilýärler aýtýan kepiniň ýalňyşdygyny. Şo taýdan gelmeýärler. Inşallah indiki jelesede-de Allah Taala nesip etse, hormatly Abdusyddyk ahun Keşmiri hakynda men size gürrüň bereýin. Şo Hudaýyň minneti o arada ullakan bir iddia edip ýören adamlaryň biri. Kişi o gat dogry däl ýene bir zat diýip, oň hakynda inşallah aýtjak gürrüňlerim bar. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.